bir erheli bolya oňuşmaya. Zenany men mundan aýyrşam. Indi belli da ýaşlarda zenany bu näkär? Öýde namart, öýde zalim, eziýetler aýyrşak diýipdi. Ya erkek namart, zalim, aýyrşak. Ýa-da hiç gaýsy namart däl, hiç gaýsy zalim däl, aslan tabiatlary oňuşmaýar. Belli atlyşyň ýa zalim günäkär, ýa tabiatlary oňuşmaýar. Muňa da belli şu bilýäşi zenany gaýta gelip ýaşamaýar. Ben näme diýdim? Erkek bilýäşi zenany gaýta geljekler. Şu erkeklerden Allah üçin isteýän, dogonjugum diýip isteýän, şoň gelmejegini anyk bilseň, talagyn bergi aýyr. Gelmejegini bilseň, ýaşul ýiberipsiň, adam ýiberipsiň, ýaşal jekkädigini bilseň, Allah üçin talagyn ver aýyr. Yani näme? Şol bir çofar aýtýar, ýok meniň talagyna berjek dälli. Onu başga äri barmar ýaly ederni, şu getip beren ýerine garrydan. Bir iş İslamiýetde ýok. Feimsakum bima'ruf ew tesrihum biihsan. Allah jan aýtýar. At-talaqu marratan feimsakum bima'ruf ew tesrihum biihsan. Şu Kur'an şu jan nogun. Ya gow ýaşa, ya gowjat aýyrş. Ongel sen meselen erkek, sen erkek ahy. O heley, o aýal. Amana günah ondan niýetde. Sen erkek, sen pikret. Ol gelsinna, ýaşasynna diýen wagt sözüň dogry. Onu da gelmeýärdi. Ýaşuly getirýän, ahum bollajan aýtýan, ýa ol düşünle aýtýan, daýsan aýtýan, agaň aýtýan, bolmaýardy. Görün geljekkä. Ýok gelmesin, men onu gezip beren ýerine garrydyr. Muny diýim, bu musulmançylykda ýok. Canlı onu. Böyle Abdullah Mübarek canı öyle bir keseki bir hili hoşetçik bir hacısına bir kaydıptır. O bir adamda Peygamber can deyişini görtür. Şun hacısı kabul valla salam aytıptır. İnni bir bir mesela uzuldan anan da sen de kıyınına böyle et bir gidensin. Sen derdin, sen soğabın, sen vallahi derecen. Allah öğüt verir. O da öğüt günah etiyamasa Allah da onun öğütünün cezasını verir. Senin de padaşın caydan verir. Yöne onmen gelmen 10 yıl geçiptir, 5 yıl geçiptir. Ay haram işesi ediversin, ben onun talağını vermeyen. Yo beyciğim, bir şeytana korukmuşmak. Näme diýip bir musulmanyň haram işine razy boljak? Näme diýip bir musulmanyň madira günah işine razy boljak? Näme diýip o aýalyň işçide ýaşamaýarda? Men munda qadi bolbaýdymak, erkek dogonjak. Wallahi sana qadi bolbaýdymak, sana musulman dogonjak nasihat, Hudaý üçin ahiretini gowluk diýip aýtýar. Aýyr, talagyň ay gelmejegini bildin-de. Ağan bildi, dädeň bildi, ejeň bildi. O ýaşajak bolsa halal ýaşasyn. Ýaşamajak bolsa öýde bilýär. Hawa da ağzymyzda ajytmaýly, pikirimizi agyrtmaýyn, kelläňizi agyrtmaýyn. Allah Taala öýdi musulmanlaryň arasynda muhabbet bersin. Amin. Amin jan. Agyrlyk bersin, gowluk bersin, süýçülük bersin. Oňşulmasa da bir wagt bir adam bir ewliýalaryň miri aýyrşypdyr da denalysynda. Oňam adamly getdi, näme aýyrşdyň diýipdir. Aýyrşdym diýipdir, onu hay oturup ýamanlap gıybet edip oturjak diýipdir. Oňşmat aýyrşdylar diýipdir. Meni musulmançylyk. Men onu hay oturup gıybet edip oturjak diýipdir. Musulmançylyk baş. Oňşulmaýarlyk bir-biriniň emma ömrüni ýakaryn, onu men dargadaryn, onu betbaht ederin. Bular hiç musulmançylyk däl, akylly däl. Allah üçin ýudunna ýa ýaşaýar, Kur'an aýtýar. Ya ýaşaýar diýdi. Onu ne ýaşap, ne ýaşamaly, o taýynyň haýrlanýan ýaly bolmady bolsa. Allah öýsende padaşyň berer. Hak sen kowlandan soňra Hudaý hemmemiziň Hudaýy. Allah Taala nur iman aýan nämet ýa. Allah